Daewoo Engineering Construction Co. Ltd. Kare kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygy Jong Wonjunyň Türkmenistanyň minister kabinetiniň başlygynyň degişli ornmasarlary bilen duşuşyk geçirildi. Duşuşykda özara behbetli gatnaşyklary ösürmäň, elleri tutulýan uğurlary ara-alyp maslahatlaşyldy. Kare kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygynyň ýurdumyda uly kommunikasiýa we ýanyňyş energetika pudoklaryny gödäwçilik edýän vice-premierler bilen buran duşuşyklaryň dowamında Türkmenistanyň uly kommunikasiýalary we ýanyňyş energetika ulgamlaryny döwri tehnologiýalaryň esasyna halkara derejesinde ösürmäge möhüm ähmiýet berýändigini talap. Bu urda bir neçe taslamalar, şolsana daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen birlikde amala aşyrylandygy bellenildi. Bu işlerde Koreýanyň iri kompaniýalary bilen gatnaşyklaryň ösürmeginiň elleri tutulýanlygy aýdyldy. Türkmen tarapy ýurdumyň milli ykdysadyýaty döwri baplaşdyrmagy, kuwatly senagat düzümini döretmäge, durmuş ulgamyny kämilleşdirmäge gönükdirlen giň gyrymly özgertmeleri amala aşyrmak bilen innovasiýalary, öňde barjy tehnologiýalary hemde daşary ýurtlaryň iň gowy tejribesini işeň ornaşdyrmagy aýratyn ähmiýet berilýändigini nykdydylar.